Gepli yer Azatlyk radioty. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 18-nji fevraly hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkiýe Ankarada bolan bomba partlamasyndan soň öz söwüş uçarlarynyň Iragyň demir gadagynda Kürtleriň pozisiýasyny bombalandygyny aýtdy. Operasyonlarımız devam ediyor. Dün bu çerçevede Haftanin kampına silahlı kuvvetlerimiz Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Owganistanda çağalaryň yaragly söwüşçüler tarapyndan ulanylýanlygyny aýdýar. To make sure that the issue of children is not. Türkmenistanyň Balkan welaýatynda prezident Berdimuhamedowyň saparyna görülen taýýarlyklaryň çäginde öýsüz haýwanlaryň köpçülikligiň ýok edilenligi habar berilýär. Yerli häkimetler köçeýtleri, soňam öýli itleri öldürüp çıktılar. Polisiýanyň işgärleri ýöne köçelere aýlanyp, mikroraýonlara aýlanyp, itleri atyp öldürdiler. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekme-jek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Ankarada bolan bomba partlamasyndan soň Türkiýanyň resmiýetleri öz söwüş uçarlarynyň Iragyň demir gadagynda serhediň ýakasynda Kürtleriň pozisiýalaryny bombalandygyny aýtdylar. Harbiler öz uçarlarynyň 17-nji fevralda akşam Haftanin giňişligini oka tutup Kürdistanyň işçi partiýasynyň 60-70 gozgalaňçysyny nişana alandygyny aýtdylar. Munyň öňü ýerinde içi partlaýjy serişdeli ýük ulagy Ankarada harby awtobuslaryň geçen ýerinde partlady. Netijede 28 adam wepat boldy. Premier ministr Ahmet Davutoglu hüjüm bilen baglylykda 9 adamyň tutsak edilenligini we hüjümüň Siriýaly Kürtleriň PYD partiýasynyň yaragly ganatynyň Türkiýedäki Kürtleriň PKK partiýasy bilen hyzmatdaşlykda amala aşyrylandygyny aýtdy. Kürtleriň bu partiýalary aýplamalary ret etdiler. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Kuba taryhy saparyny planlaşdyrýar. Bu 90 ýyla golay döwrüň dowamynda Amerikan prezidentiniň ada ilkinji sapary bolar diýip administrasiýanyň resmiýetleri 17-nji fevralda habar berdiler. Obamanyň bu gyska sapary Latin Amerika mart aýynda ýetjek giň derejeli saparynyň çäginde geçiriler. Resmiýetlerin habar bermegine görä aktan bu planlar barada 18-nji fevralda resmi derejede oglan eder. Obama we Kubanyň prezidenti Raul Castro yarım asyrlyk soğuk uruşy gapma garşylygyndan soň gatnaşyklary kadalaşdyrmak planlary barada 2014-nji ýylda oglan etdiler. Şondan beri iki ýurt özara sowda we diplomatik gatnaşyklaryny dikeltdi. Irak potensial radioaktiv howpuny döredýän Senagat radiografiýa guralynyň ogurlananlygy barada halkara synçy guramasyny habarly etdi. Iragyň resmiýetleri guralyň içindäki ýokary derejede howply radioaktiv materiallaryň ýurdun bir näçe bölegini elen Islam döwleti toparynyň eline düşen ýagdaýynda bombanyň ýa-da başga bir ýaragyň döredilmegi üçin ulanylyp bilinjekdiginden aladylanýandyklaryny Reuters agentligine aýtdylar. Atom Energetika boýunça halkara agentliginiň 17-nji fevralda aýtmagyna görä Iragyň resmiýetleri guralyň ogurlananlygy barada geçen ýylyň noýabr aýynda habar beripdir. Emma ýagdaýy düzeltmek üçin ýardam soramandyr. Reuters Newtga dönümçiliginde ulanylýan kompýuteriň gulalygyndaky bu guralyň Basra şäheriniň golaýyndaky kärhanada gorak astynda saklanan ýerinden ýitirim edilendigini habar berdi. Birleşen Milletler Guramasy halat edici kömeginiň Siriýanyň gabawdaky 5 regionuny gowşanlygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýetleri 100.000 adam üçin niýetlenen adyk önümlerini, medisina enjamlaryny we diýeri dermanlary alyp barýan ýük ulaglarynyň Damaskyň golaýynda gozgalaňçylaryň gözegçiligindäki Madaya, Muathamiya we Zabadani şäherlerine şeýle-de hökümetiň gözegçiligindäki Fuah we Kefray owalaryna ýetenligini 17-nji fevralda habar berdiler. Bu insanperwer kömegi adamlaryň açlyk çekýänligi barada geçen aýda habar berilen regionlary gönükdirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatyna görä Siriýanyň gabawdaky regionlarynda 500 million çemet adam ýaşaýar. Siriýa ýardym beriji halkara topary tarapyndan makullanan insanperwer kömegi 19-njy fevral içinde ýurtda harby çäreleriň soňuna çykmak boýunça gelinen ulalaşyň bir bölegi bolup durýar.
Qazaqstanyň paýtagty Astananyň suwdy 5 adamy qadağan edilen islamçy topara agza bolmakda aýplap türme tutsaglygyna höküm etdi. Sararka etrawynyň suwdy 18 fevralda Tabligi jamaat islamçy toparyň liderlerini 2 ýyllyk türme tutsaglygyna höküm etdi. Halim topara agza bolmakda we sosial narazylygyny döretmekde aýplandy. Ýene 4 adam qadağan edilen toparyň agzalary bolanlygy üçin 1 ýyl türme tutsaglygyna höküm edildiler. Tabligi jamaat Qazaqstanda, Orsiýetde, Özbegistanda we Täjikistanda resmi taýdan qadağan edilen topar. Täjikistanyň Norak şäheriniň 13 ýaşaýjysy İslam döwleti toparynyň baýdagyny köpçülikligini ýerde asmakda aýplanyp tutsak edildiler. İçeri işler ministrliginiň 18 fevralda Azat Ýewropa adlyk radiosyna aýtmagyna görä, tutsak edilen 13 adam köpçüligiň içinde hökümeti agdarmak öňçe ekstremist hereketlere çağırmakda we jinaýat toparyny gurnamakda aýplanýarlar. Bu adamlar 10 we 27 ýyl aralygyndaky türme tutsaglygyna höküm edildiler. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepli yer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkiýe Ankarada bolan bomba partlamasyndan soň öz söwüş uçarlarynyň Iragyň demirgazygynda Kürtlerin pozisiýalaryny bombalandygyny aýtdy. Munyň öňü tirasynda türk resmiýetleri Ankarada bolan adam helakçylikli bomba partlamasyny amala aşyrmakda Kürt söwüşçilerini aýplap çykyş etdiler. 17 fevralda Ankarada bolan bomba partlamasy barada maglumaty Kärdeşim Merdan Saryewden dinläli. Türkiýanyň paýtagtynda bolan bomba partlamasyndan soň Ankara öz söwüş uçurlarynyň Iraň demirgazygynda Serhedin ýakasynda Kürtleriň pozisiýalaryny bombalandygyny habar berdi. Harbylar öz uçurlarynyň 17 fevralda agşam Haftanyn giňişligini okutup Kürdistanyň Ýysy partiýasynyň 60-70 gozalaňçysyny nysana alandygyny aýtdylar. Munyň öňü tirasynda Ankarada harby awtobuslaryň geçýän ýerinde içi partlaýjy jisimli ýük ulogy partladyldy. 28 adamynyň wepat bolmagyny we 61 adamynyň ýaralanmagyny getiren bu uly partlama günüň gyzgylaňly wagtynda harby edaranyň we parlamentiň ýerleşen ýeriniň golaýynda boldy. Häkim Mehmet Kiliçlar bombanyň harbylary alyp barýan uluglara gönükdirilendigini aýtdy. Partlamanyň bolan ýerinde ençem awto ulogyň ýanandygy we ol ýere soňra onurça tiz kömek ulogynyň barandygy habar berildi. Premier ministriň orunbasary Bekir Bozdağ hüjümüň terrorçuluk akty bolandygyny aýtdy. Premier minister Ahmet Davutoglu 17 fevralda Brüsseli planlastyran taparyny ýatyryp, prezident Recep Tayyip Erdoğan hem beýleki baş resmiýetler bilen geçirilen adatdan daşary ýygynyga gatnaşdy. Şeýledi hökümet Türk medeniýetyne bu partlamada helak bolanlaryň we yaralananlaryň suratlaryny çap etmegi qadağan etdi. Şoňa meňdes qadağançylyk ýurtda bolan ozalky partlamalardan soňda girdilipdi. Bomba partlamasynyň jogapkärçiligi bilen bagly ençeme toparlary şüphe bildirildi. Soňky ýyllarda Türkiýede Kürt söwüşçileri, radikal çepçi we radikal islamçy güýçler durly wagtlarda bomba partlamalaryny gurnadylar. Ahmet Davutoglu hüjüm bilen baglylykda 9 adamynyň tutsak edilendigini we hüjümüň Siriýaly Kürtleriň partiýasynyň ýaragly ganatynyň Türkiýedäki Kürtleriň PKK partiýasy bilen hyzmatdaşlykda amala aşyrylandygyny aýtdy. Kürt partiýalary bu aýplamalary reddetdiler. Amerika, NATO we Germaniýa pajaly waka bilen baglylykda Türkiýe raýdaşlyk bildirdiler. Amerika Türkiýanyň harbylaryna we raýatlaryna garşy edilen terrorçulukly hüjümi berkýärler diýip Döwlet Departamentiniň medeniýet wekili Mark Toner aýtdy. Ankara soňky aýlarda ikinji gezek bombaly hüjüme sezebar edilýär. Oktyabr aýynda Ankaranyň Isasy demir ýol stansiýasynda geçirilen paragçylykly ýürüşde bolan bomba partlamasynda 102 adam wepat bolupdy. Şeýlede söwüşçiler Türkiýanyň beýlik şäherlerine hüjüm etdiler. Türkiýe goňşy Siriýada İslam döwleti toparyna garşy Amerikanyň ýol başçylygyndaky tagalarlara ýardym berýär. Kärdeşim Merdan Saryewň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Awganistanda çağalaryň yaragly söwüşçiler tarapyndan ulanylýanlygyny aýdyp aladalanma bildirdi. Gurama hususanda çağalaryň janynyň geçen hüjümçi edilip taýýarlanýanlygyny aýdýar. Awganistan bilen bagly bu maglumaty kabuldaky habarçymyz Şamirdan Gulumradydan dinleýäris. İnsan hukuklaryny goraýan Human Rights Watch adly halkara guramanyň ýaradan hasabatyndan belli bolşuna görä, Awganistanda jeňçiler öz hüjümlerinde çağalardan peýdalanýar. Dini medreselerde bilim alýan ýaş çağalara Taliban janynyň geçen terror hüjümlerini amala aşyrmak boýunça tälim berýär. Gündäki Awganistanda uruş meýdanyna sürilýän ýetkinçekleriň sanynyň köpligi beýannamada bellenýär. Uruşlarda çağa hyzmatynyň peýdalanylýanlygyna Halkara Çağalar Fondy UNICEF aladalanma bildirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining uruşda ziýan çekýän çağalar boýunça wekili Hanym Leyla Zorgeýniň aýdyşyça taraplaryň çağalary söwüş meýdanyna çekmäge haky ýokdur. Çağalaryň howpsuzlygyny taraplar goramalydyr. Awgan güýçleriniň düzümine ýaşlaryň çekilmezligini biz Awgan resmiýetlerinden soradyk. Ýöne jeňçiler çağalary janynyň geçen hüjümçi hökmünde ulanýar. Çağalary uruş meýdanyna çekýär. Bu ören aýlangyç ýagdaýdyr diýip Hanym Zorgi aýtdy. To make sure that the issue of children is not Halkara Çağalar Fondynyň ma'lum etmegine görä, jeňçiler Gündüz vilayatynda mektep okuwçylarynyň uruş maksady üçin peýdalanypdyr. Gündüziň etraplaryndaky mektepler Talibanyň gözegçiligi astynda ýöredilýär. Gündüziň çardary atly etrabynyň 100den gurrak çağany jeňçiler söwüş meýdanyna çekipdir. Awganistanda adam hukuklarynyň goragy boýunça garaşsyz komissiýanyň sözçüsi Rafiella Beydaryň aýtmagyna görä, geçen ýyly Gündüz we Badaxşan vilayatynda bolan uruşda çağalardan peýdalanyldy. Jeňçiler çağa we aýallary galkan hökmünde hem ulanýar. Partlayıcı madde yerleştirmekte çağalardan peýdalanýar. Jeňçileriň çağalary janynyň geçen hüjümçi edip ulanan pursatlara boldy. Uruşda çağalardan peýdalanmak insaniýete we islam taglimatyna da garşydyr. Taraplaryň çağalara ziýan ýetirmezligini biz talap edýäris diýip Beýdar aýdýar. گذشته در جنگی که در بدخشان رخ داد و جنگی که در ولایت قندوز رخ داد از اطفال استفاده شده. Hasabatdan belli bolşuna görä Demirgazyk Gündäki Awganistanyň käbir dini medresesini jeňçiler harby ogurdan tälim berilýän merkeze urupdyr. Jeňçiler 13 ýaşdan ta 17 ýaşa çelli ýaşlary öz saplaryna çekýär diýip insan hukuklaryny goraýan Human Rights Watch adly guramanyň raportynda ma'lum edilýär. Çardara etrabynyň adynyň tutulmagyny islemedik bir ýaşaýjysy öz ogluny jeňçileriň aldap alyp gidendigini aýtdy. Oglunyň nerdedigininden we ölü diýerdiginden habarynyň ýokdugyny ol öňe sürdi. Oglum medresede okuýardy. Oglumy gep berip medreseden jeňçiler alyp gidipdir diýip çardara etrabynyň ýaşaýjysy aýtdy. Bu madrasege talabati we zolzugo qerisine preresine qayta bu gap berişmek oradan barıp kilazyn soňra goly tutap diýip goýulap galypdy. Garyp maşgalaryň çağasyny jeňçileriň öz sapyna çekýänligi hasabatda aýdylýar. Garyp maşgalalardan öz sapyna goşulýan çağalary jeňçiler azyk iýmit we giyim gejim bilen üpjün edýär. Emma Taliban hereketi insan hukuklaryny goraýan Human Rights Watch adly guramanyň hasabatyny redetdi. Talibanyň düzgününde çağalary uruş meýdanyna çekmegin gadaganlygyny bellidi. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk Radiosu. Gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleýijileri, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduot, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä.
Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Balkan vilayetinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň saparyna görülen taýýarlyklaryň çäğinde öýsüz haýwanlary köpçüliklen ýok etmek boýunça çärelerin geçirilenligi barada maglumat peýda boldy. Hususan da Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri şäheriň köçelerinde itleriň we pişikleriň öldürilenligini habar berdi. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly neşri yol başçysy Ruslan Miatiýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dikkatinizi hödürleýär. Söhbetdeşligi kardeşim Muhammed Tahir geçirdi. Ruslan Balkanabatdan ölü etleriň suratlaryny çap edilsin köp saýpagynda. Bu wakanyň nerede we nähili ýagdaýda bolanlygy hakda maglumatyň barmy? Bu waka şu geçen 2-nji gün bolan zat. Prezidentiň Gurbanguly Berdimuhammedowyň ilk sapary bilen barmakdan ozal şol şähere yerli häkimetler itleri, köçe itleri, soňam öýli itleri öldürüp çykypdyr. Polisiýanyň işgärleri ýöne köçelere aýlanyp, mikroraýonlara aýlanyp itleri atyp öldürdiler. Şu atyp öldüripmi ýoksa başga ýagdaýda öldürilipmi? Köp ýollary bar Muhammed aga. Bir ýerde atyp öldürýärler, başga ýerde bolsa kalbasaň içine ýa-da etiň içine zäherli jisimleri goşup itleri iýdirýärler, pişikleri iýdirýärler. Soňam fakir haýwanlar ölýär. Soňam hemmesini çökläp, hemmesini ýygnap, şäheriň swalkasyna musur seritine zyňyp, şo taýda taşlap goýarlar. Şu dünkü Balkanabatda şu öldürülen itlerin sany hakda bir çap bilen bir aýtmak mümkinmi? Pişiklerim bar, o sany bolsa onlarça. Goraksız, eýesiz itlerin ýa-da haýwanlaryň öldürilişi bilen baglanşyk wakalar. Bu başga ýerlerde de bolýarmy, gözelýärmi? Ähli ýerlerde bolýan waka, şu prezident eger mysal üçin Daşuza, Mara, Lewapy barjak ýagdaýynda bir hepde, iki hepde ondan ozal şeýle işler geçirilýär şol şäherde. Ähli ýerde bolýan zat. Bu çäre kim tarapyndan amal aşyrylýar? Mesela haýsydarlar tarapyndan amal aşyrylýar. Köplet şäher awatlaýyş edaralaryň tarapyndan ýerine getirilýär, amal aşyrylýar. Soňky mahal şu Balkanatda bolan çärede polisiýanyň işgärleri hem göze ildi. Ruslan bu ýynaşly wakany habar beripsiň. Indi munun beýlek näme maksatlar, näme etmekçi bolýan bu meselede şu waka bilen baglanşykly? Şol çap eden günümde men İnglisçe bir hat taýýanladym. Ol hat bolsa World Animal Protection atly gurama ýolladym. Haýwanlaryň hakyklyny goraýan halkara gurama. Owa. Türkmenistanda alınıp baryan çärleri barady. Gürrüm etdim, suratlarymy goşdum. Indi şolaryň jogabyny garaşýan. Polya Ruslan beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Sag bolun. Balkan vilayetinde öýsüz haýwanlaryň ýok edilmegi bilen bagly ýagdaýlar barada Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly neşriň ýolbaşçysy Ruslan Miatiýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Öýsüz haýwanlaryň döremegine we köpelmegine dürli ýagdaýlar sebäp bolýar. Dünýäniň ençime ýurdunda bu mesele aýratyn üns berilýär. Her ýurdun öz tejribeleri bar. Biz öýsüz haýwanlar bilen bagly meseleleriň çözgüdüne degişli orsetdäki ýagdaýlar barada gyzyklanyp gördük. Haýwanlaryň hukuklaryny goraýjy Vita atly guramanyň müdiri Irina Novajolova bilen öň geçirilen söhbetdeşliklerimiziň birini häzir dikkatiňize ýetirýäris. Orsetýň şäherlerinde eýesiz itpişikler bilen bagly ýagdaýlar nähile? По сути, ситуация сегодня всё равно очень плачевная, к сожалению, в Российской Федерации. Gynansak da Orset Federatsiýasyndaky ýagdaý gözgeyni, sebäbi tutuş dünýäde bireýäm işe girilen netijeli çäreler Orsetde giňden ulanylmaýar. Başta problemanyň sebäplerinde we eýesiz haýwanlaryň gelip çykyşynda durup geçeli. Köçelerde iýdeksiz ýören itleriň we pişikleriň sany, olaryň köp dogulýanlygy we adamlaryň olary öýlerine almak ukybyna garanda haşa köpdügi sebäpler diýär. Itler we pişikler kompanyon, ýagny adam üçin dostlukly öý haýwanlary hasaplanýar. Adatça olaryň dogmagy ukyby ören ýokary bolýar. Men bu ýerde käbir statistik sanlary getirmekçi. Haýwanlary goramak boýunça bütün dünýä jemgyýetiniň maglumatlaryna görä 6 ýylyň dowamında 2 sany pişik 420 000 nesil dogmagy, 2 sany it bolsa 67 000 nesil getirmäge ukyply. Bu her iki haýwanyň 6 ýylyň dowamında nesil bermäge potensial ukybyna degişli sanlar. Bu sanlar haýwanlaryň köpelmeginiň döwletiň berk gödökçiliginiň astynda bolmalydygyny aňladýar.
помощью жесткого государственного контроля за разведением домашних животных. Orsetde köçelerdäki eýesiz itler we pişikler babatynda nähil çäreler görülýär. Ну, если брать Москву и Петербург, то здесь пошли другим путем. Eger biz Moskvany we Sankt-Peterburg alyp görsek, bu ýerde soňky wagtda haýwandary tutup, olary sterilizasiýa operasiýasynyň geçirmek, ýagny biçmek çäresi we soň olary ýene-de köçä goýbermek boýunça usullary ornaşdyryldy. Bu barlyşykly bir usul hataplanýar. Ýagny döwlet öý haýwanlarynyň köpelmegini doly gözegçilik astyna almadyk ýagdaýynda alternativ çakalygy hökmünde şeýle çäreleri ulanýar. Emma meniň pikirimçe ösen döwletlerde giýinden ulanylýan çäreleriň biri, ýagny biçilmedik öý haýwanlaryna salgyt girizmek çäresi iň netijeli usul bolup durýar. Налог на нестерилизованные животные. Sizin agdan çäreňiz adamlaryň öýlerinde saklanýan haýwanlara değişli. Köçelerde ýören haýwanlary nädip we kimin hasabyna sterilizasiýa etmeli? Когда кран разведения перекрыт, то бездомные буквально... Birinciden öýlerde saklanýan haýwanlara sterilizasiýa biçme operasiýasy edilse, köçe taşlanýan itlerin we pişikleriň sany hem azalýar. Bu ilkinji adım bolup durýar. Ikinciden köçelerdäki itleri we pişikleri hem tutup sterilizasiýa etmeli. Soňralar ýörüýte döredilen pinahanalarda yerleştirilmeli. Ösen ýurtlarda adamlary şeýle pinahanalardan haýwanlary öz öýlerine almagy ündeme üçin hem ýörüýte sosial programmalar geçirilýär. Bildirişler edilýär. Bu çäreler döwletiň hatabyna amalaşyrylýar. Ну, конечно, за счет государства. То есть это программы такие социальные, мощные. Türkmenistanda eýesiz itlerin we pişiklerin wagtal öldürilýändigi, köçelerde däherlenip öldürilýän haýwanlaryň jesetleriniň göze iýilýändigi barada maglumatlar goşýar. Bu ýagdaý näme aňladýar? Это такая серьезная нравственная проблема. Мы как организация... Bu ahlak taýdan ören aýylgans problemanyň bardygyny görkezýär. Biz haýwanlaryň hukuklaryny goraýjy gurama hökmünde haýwanlaryň hatda tutulmagyna şaýat bolan adamlaryň näçesiniň ýüreginden tutup ýa-da psihikasyna zeper ýetip keselhanalara düşýänligini bilýäris. Haýwanlara edilýän zorluklar jemgyýete ören uly zarby urýar. Şeýle de ol ýyl içinde rehimsizlik artdyrýar. Şeýle ýagdaýlara ýol berilmegi döwletiň jogapkärçilik derejesiniň we jemgyýetiň ahlak derejesiniň pestigini görkezýär. Eger adam ejize rehim etmese, onuň hiç kime de rehimi inmez. Haýwanlaryň hukuklaryny goraýjy Witatly guramanyň müdiri Irina Novajilova bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda öýsüz haýwanlaryň, itleriň, pişikleriň köçelerde öldürilmegi bilen bagly ýagdaýlara siz duş geldiňizmi? Baştan geçiren tejribeleriňizi paýlaşmaga we öz pikirleriňizi mälim etmäge çağırýarys. Munyň üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna şeýle-de Facebook'ta Azatlyk radiosy we WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda döwletiň gözegçiliginde alınıp barýan uly tutumly guruluşyklarda sport deszhalarynyň guruluşyna hem uly üns berilýär. Ýurtda ençeme uly stadion guruldy, käbir täze gurulan stadionlar sökülüp ýene gaýtadan guruldy. Şol bir wagtda ýylat köpçüligi tarapyndan ulanylýan sport deszhalarynyň ençemesi gözgini ýagdaýda galýar. Olaryň biri Türkmenabad şäheriniň iň uly stadionunda zerur şertlerin kemçiligi edýänligi habar berilýär. Habarçymyz Röşen Çariýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Rehmet stadionu Türkmenabadyň iň uly stadionlarynyň biri. Ol ýere judo, agyr we ýeňil atletika, şeýle hem sportdan futbol,
boks ýaly görnüşlerinden ýarışlar hem türgenleşikler geçirilýär. Emma stadionda gyşyň sowuk aýlarynda türgenleşik geçmek adatda kysyndan has kyn. Bu stadionuň käbir zallarynda ýyladyş ulgamy häzirki wagtda asla işlemeýär. Duş alynýan kabinalar sanydan çykan käbirleri işlemeýär. Zallaryň köpüsi könelişen türgenleşik üçin degişli sport enjamlary hem ýetmezçilik edýär. Stadiondaky şeýle sport zallarynyň biri hem judo we onuň ýanynda ýerleşýän agyr atletika sportu bilen meşgullanylýan türgenleriň zallarydyr. Bu zallar köne bolsa-da bu ýerde türgenleşmäge höwes bildirýänleriň sany azalmaýar. Menin de judo bilen 5 ýyl töweregi meşgullanyp gelýärin. Zalymyzda hiç haçan adam az bolmaýar. Ýöne gyşyň sowuk howaly günlerinde zallarymyzyň içi sowuk sebäbi zalyň içinde ýyladyş sistemasy gözüňde tutulmandyr diýip 18 ýaşly türkmen awatly bayram gurrun berýär. Bayramyň aýtmagyna görä ol zallaryň içinde ışıklandyryş çyralary hem kadaly işlemeýär. Işıklar döwlen halatynda ençemi wagtlap bejerilmeýär. Bu türgenleriň işini hasam kynlaşdyrýar. Stadiondaky ýagdaý agyr atletika bilen gyzyklanýan sportsmenler üçin hasam gözgyny. Iň esasy zat hem bu stadionuň agyr atletikada Türkmenawat şäher boýunça kadaly derejede ýola goýulan ýeketek sport kluby bolmagydyr. Agyr atletika bilen meşgullanýan we özüni murat diýip tanadan 17 ýaşlaryndaky ýyldaşymyz bu barada şeýle diýýär. Biziň agyr atletika zalymyz stadionuň içindäki iň gowy zallaryň biri. Ýöne biziň zalymyzda da ýyladyş sistemasy kadaly işlemeýär. Sowuk günleri zallaryň içi sowuk bolýar we türgenleşik geçirmek kynlaşýar diýip olaýdýar. Muradyň aýtmagyna görä bu ýeriň täze trenajorlary hem döwlüpdir we trenajorsyz düzewli türgenleşik geçirip bolmaýar. Tutuş vilayatda agyr atletika boýunça kadaly işleýän ýeketek merkezlerden biri bolan bu zalda zerur şertleriň bolmazlygy höwesçileriň bu sporta bolan gyzyklanmasyna hem yaramaz täsirini ýetirýär. Adynyň agdalmazlygyny soran tälimçileriniň biriniň aýtmagyna görä türgenleşik üçin şol ýere gelýänleriň aglawasy tälimçileriň öz garyndaşlary. Zähmet stadiondaky tälimçilerden biri bu hakda ene şeýle gurrun berýär. Zalyň içiniň şertleri gowy bolsa-da ýaş oglanlary bu sporty çekmek kyn bolýar. Üstesine de käwr enjamlary özümiz satyn almaly bolýarys. Meselem el typ ýaly sürtülýän hek gutaran wagty ony tälimçiler ýa türgenler satyn almaly bolýarlar. Türkmenistanda soňky ýyllaryň dowamında sporta has köp üns berilýär. Hatda aprel aýy saglyk we sagdynlyk aýy diýilip bellenilýär we şol aýyň dowamında dürli sport çäreleri, ýarışlar geçirilýär. Şol çärelere hut prezidentiň özi ýol başçylyk edýär. Bu tagallarlaryň netijesine ýurdun paýtagty Aşgabatda has gowy göz ýetirse bolýar. Ol ýerde täze sport desgalary gurulýar we şol desgalar döwrewap enjamlar bilen üçin edilýär. 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada sport oýunlaryna niýetlenip gurulýan sport merkezleri onuň takyk misaly. Türkiýanyň Polimex şirketi tarapyndan gurulýan şol desgalar toplumuna jemi $5 milliard çykdyjy edilmegine garaşylýar. Emma lewawa gaýdyp gelsek ýurdun 5 vilayatyndan biriniň paýtagty bolan Türkmenawat häzirlikçe sporta berilýän bu ünsden öz paýyna düşenini alyp bilmeýär. Emma şertleriň agyrdygyna garamazdan ençeme halkara ýarışlarda ýurdun baýdagyny götüren sportsmenler Türkmenawatdan çykdy. Olardan biri 2012-nji ýylda geçirilen Tomsk Olimpiadada Türkmenistanyň baýdagyny götüren Serdar Hudaýberdiýewdir. Boks bilen meşgullanýan Serdar 2009 we 2014 ýyllarda geçirilen Aziýada derejesindäki ýarışlarda ýurda ýeňişli medallar bilen dolandy. Türkmenawatyň judoçy Gyzy Şirin Kubaýewa hem vilayatda at getiren sportsmenlerden ýene biri. Habarçymyz Rowşan Çariýewiň maglumatyny dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek kaz geldi, karaşan sana
Akça kiptirim gelsin salama geçti küptirim akça kiptirim yayına irkana pek asmanımda oyuna erkana la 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 la